Heýran galmaly pakat türkmenlerde bar özde. Musulmanlaň arasynda türkmende bar. Ýaru oty meriz bolupdyr, aňyrdan gellejesi gelýä, agasynyň gyzy gelýä, her kim aýadatyna gelip otyr, gelen menen utananak, haýa edenak, şerm edenak, elini uzadypdyr şoň menen gysymlaşyp salamlaşyp otyr. Erkek adam birje ejesi bilen salamlaşsyn. Aýal dogan mende salamlaşyp görmäň, salawmaleýk waleýk. Bazarda aýal dogan menen salamlaşsaň näbilýä gözläp duran adam seň aýal doganyňdygyny. Bir omreden dostumyz gelýä diýip frutka bardyk. Kaleç edipdiris, barypdyrys. Aňyrdan bir nefer gelýä, ýegenim diýip ogşaşyp otyr bir gyz bilen. Hudaý şahiden, omra gitmedik bolsa, şol işi etmedik bolsa, gönünertdi şo gelin. Omra neýlesin? Bitadan gelip dini ýykypdaň, mezhep ýykypdaň, haýa ýykypdaň. Mekgä gitjek, hajyýa hanom diýdirjek. Bitak gelipde dini palta bilen çapyp aýyrjak. Kaş omra gitmedik bolsaň, kaş hajy bolmadyk bolsaň, kaşki yslamyň beýdip izzetini aýyrmadyk bolsaň.